Bu biziň Hytaýyň gadym renkli jady çykyşlarynyň guralarynyň biridir. Resmi ady ýuwanýan taýagy, halk arasynda saply taýak diýilip adlandyrylýar. Bu tasanyň ortasyndan sap geçirilýär. Ulardykem bolýar, kiçeldikem bolýar. Näçe uzun bolsun diýsen, şonça uzun bolýar, näçe gysga bolsun diýsen, şonça gysga bolýar. Bir jugut ýuwanýan taýagy, älim gizläp şemal bilen bulutlar oýnadýar. Üç duýumlyk los stili, gadym we häzirki döwri ýiti sözler bilen gurrun berýär. Ol jadygoý, ol harby hem-de Hytaýyň gadym renkli jady sunatynyň mirasçylarydyr. Ýuwan janrong, men esker bolup başladym. Soňra harby mektebe girdim. Harby mektebe utarandan soň bir gezek tötänen mümkinçilik boldy. Men rotada ýaşlar guramasynyň sekretary bolup işledim. Şol wagt 3-nji batalýondadym. 9-njy rotanyň ornmasar komandiri boldum. Emma her ýyl şol döwürde 1980-nji ýyllarda, 1990-njy ýyllarda bizim goşun köplönç medeni hyzmatdaşyk çärelerini geçirýärdi. Şondan soň ýerli zawodlar we karhanlar bilen bilelikde medeni çäreler guralýardy. Her aýyň dinç günlerinde çärelerim geçirilýärdi. Şol wagt men ýaşlar guramasynyň sekretarydym. Şonuň üçin ýerli ýerler bilen bilelikde çäreler geçirmek, aýdym aýtmak, tans etmek, şonuň üçin şol wagt mende aýratyn ukyplar ýokdy. Tötänen bir mümkinçilik ýüze çykýança men öýe gaýdyp barýarkam, şeýle bir mümkinçilik bilen yüzbe-yüz boldum. Ol ýerde bir garry ustady gördüm. Şol wagt men öýe ruhsat alyp gidýärdim. Şol wagt bize bary ýogy 20 000 ruhsat berilýärdi. Ruhsatyň 3-nji güni adatçy adamlar gün öýe barýarlar. Men şol ustady görüp goşundaky durmuşymy ýatladym. Sekretar hökmüne şeýle jogapkärçiligim bardy. Şonuň üçin men bu jadyny öwrenip bilsem. Birinciden goşuna eskerleriň medeni durmuşyny baýlaşdyraryn. İkinciden medeni çärelerde, çäre wagtyna öz ukymy görkezip bilerim. Şol wagt men şeýle pikir edýärdim. Şol sebäpli öýe gitmedim. 20 000 dowamynda şol ustadan öwrenip çykdym. Gadym renkli jady sunaty, uzak tarihli halk sunatydyr. Günorta soň döwründen bäri Hangzhou şäherindäki köçe sahnalaryna we dawaralarına çykyş edýärdi. Jady çykyşlary däp desure ýerýär. Hemişe uzun eşik bilen çykyş edilýär. Çykyşlar öň bata iki tarapyndan tomaşçylara görkezilýär. Gadymy köklü bu jady sunaty gizlin usul baş ýörelgesine esaslanýar. Häzirki zaman ses ýagtylyk enjamlary ulanylmaýar. Hemmesi el üstatlygyna bagly. Padşahlykdan başlap adat halka çenli jady bar diýilende köçeler boşap gidýärdi. 1992-nji ýylda Yanjianrong Hebei welaýatynyň halk jady ustusynyň Chen Jinsai ustadyň maslahatyny aldy. Hytaýyň däp bolan miras jady sunatyny öwrenip başlady. Jady bilen birlikde agyz oýny, ýüz ýetmek, ot kurtmak ýaly kyn usullary hem özleşdirdi. Öz bolşy çykyş stilini döretdi. Ustadyň iň ýokary derejesine ýetdi. Birincisi her gün turganlaşmak, ikincisi ýürekden istek bolmaly, üçüncüsi türlü çeşmelerden, diňden peýdalanmak. Öýümdäki video lentalar, bar bolan lentalar, video diskler, hatda bu stol ýaly uly, belki 2 stolly, her türlü gurallar, kiçi otagym dolu 300 000-den gowrak zat, şonuň üçin türlü gurallary bilmeli. Bundan başga da türlü gizlin mehanizmler bilmeli, türlü sırlary bilmek gerek. Şeýlelikde sen hem öwrenirsiň, öz ustatlygyny ösdürersiň. Hytaýyň renkli jady sunaty näme dogy? Bu onuň geçmişi bilen bagly ata-babalarymyz meydanlarda çykyş edýärdi. Uly sahna ýokdy, saz ýokdy. Açyk aýdanda diňe azatlykda soň 1960-njy 70-nji ýyllarda saz peýda boldy. Soňra jady bilen birleşdi. Öňler saz ýokdy. Bu sunatyň ruhy daýym täsirde ýa-da eýsem wagtlary birleşdirýän medeni miraslady. Öz geçmişi baglaýar, geje gödöwçilik edýär. Ýaş nesli Hytaý milletiniň medeniýeti bilen baglaşdyrýar. Bu sunatyň dowam etmegi, uzak dowam edýän miras ýolundur. Yanjianrong we onuň şägirdleri Hytaý medeniýetiniň dowamly goragçylarydyr. Sunat işgärleri köpmünde gadymy jady sunaty. Biz bu uğurda ähli güýjümizi sarf edýäris. Ömrümiz bar wagty bu mirasy dowam etdirmek. İkinciden has köp okuwçy taýýarlamak, has köp şägird ýetişdirmek, üçüncüden halka ýetirmek. Gansu welaýatynyň Hangzhou şäherinde hem şeýle sunatlaryň bardygyny görkezýär.